Häkimiň ogluna bermedik balamy gara ýaglysyny alyp berjekmiş. Heý, Hudaý jan-eý, keýt sürýärmiş. Däli dünýäni sürýämiş. Bar, depderiňi getir. Haý, ýüzi gara diýse. Gök ýaýladan Galkan başlyklar gudaçylyga geldi diýip ýaz. Bermedik diýip ýaz. Bor. Näçinji sawçy geldi? 111-nji. 111-nji? Hany? O nä beýle gyz? Gynnaň gara tüňçe ýaly gyzyna 150 sany sawçy gelip, 151-njisi alyp gitdi. Meň peri gyzymdan zyýatmyşmy ol? Eje, senem bir türkanaň türkanasy-sa. Gynna gelnejemiňkä 50 sawçam gelenok, o saňa ýüz diýip aýdýa. Senem ýüz diý, 150 diý, 200 diý, näme derňewçi gelip barlap durmy, al ýaz. Toba, tobe, maňa pripiska etdirjek bolýaňmy? Hä? Saçyndan ak giren ejeňi Hudaýyň öňünde ýüzi gara etjek bolýamyň? Owarra bol!